Dostlar 1000 ýumurtgalyk inkubatorlarymyz gelendir full awtomatika başga-da kän harytlarymyz geldi nesip bolsa assa-assa goýup başlajak obzorlaryny ine görşüňiz ýaly näçe sany diýseňiz bar elimde şu wagt 500-lükleriň bahasy 11 müň manat dostlar 500-lükleriň bahasy ine bular 500-lük hem 220-de işleýär hem 12 amperde işleýär içiniň baklaşkalarynyň ine şular ýaly zatlaram bar kitapçasy zady bar dostlar içem görünýär sürgüli bolup gidýär dostlar müňlükleri bolsa hem ine şular ýaly bularam baraban sistem içinde elektrik panosy hemme zady bar dostlar. Bular ýöne diňe 220 dişleýär. Müňlükleriň bahasy 15 müň manat dostlar. Müňlükleriň bahasy ine şular ýaly. Içiniň 18 günden soň ýumurtgaly düzülýän polkalaram bar dostlar. Başdan şular ýaly sistemde goýulýar. Özüniň nemeleri bar içinde. Ştepserler bar. Ştepserlerini çatýaňyz. Çyglygyny saklap durýar. Poplýugy hemme zady bar. Dolduryp goýýaňyz suwuny dostlar. Başga zat gerek däl. Içini bir dolduryp, günde 2-3 günde bir görüp dursaňyz boldy suwuny. Ine şular ýaly 500-lükler ine bular. 56-lyklar hem bar dostlar ine. 56-lyklaryň hem bahasy ine şu gapdalda duran 56-lyklar. Olaryň bahasy dostlar 2200 manat bahasy. Kime gerek bolsa habarlaşyňlar. Wideonyň soňunda hökman telefon nomerlerim çykýandyr. Ýerimiz Lebap welaýat Saýat etrap. Gelip aljak diýýänleriňize skidkadam edip berýän dostlar, arzan bahadan edip berýän. Ýok dostawka etmeli bolsa şoňa görä gürleşilýär. Habarlaşyň görüşýänçäk sag boluň.